Manga cevap gelmese de men bilýän. Özüňe aýtman menden bir zat gizleýän. Garaşak sana, garaşanma diýän. Seni dilat nedir suýmajak. Sen ýalýar birden gözlejek. Ýakynlaşmaňa näme diýseler de sana. Maňa o yarapdy, o yarapdy, o yarapdy. Maňa o yarapdy, o yarapdy, o yarapdy. Dağım, bu da doğundaki süýçüçek dağım. Çıkarıp bilemop keleme salıp, görmesem şu gün yanına barıp, kucağıma salıp kısasım gelýär, dünýäni unutasım gelýär. Seni yüreğime salıp, hiç kime bermän soňam, urasım gelýär. Seni